Salam, adım Katerina. Men sizin rus tili mualliminiz. Hem geçen sapakta biz Ruski Suvenir adlı kitabın 21. sahifasından qalan olsak, şu sapakta şol kitabın 22. sahifasından başlap Rus tilini öğrenmemizi devam edeceğiz. 22. sahifanın çep yüzüne, yukarısına novые slova var. Olam teze sözler demek oluyor. Şol yerine biz Rus tilinin yeni bir neçe işligini öğreneceğiz. Yeni bir neçe hareketin adını Rusça ne dep aytmalygını bileriz. 6 sany hareket görkezülen şutayda sözlerin özüne has daýaw birje harpy var. Şol harpy çekip basyp aytmalygyny görkezýär kitap size. Hem şol söz aýdaňyzda beýleki çekimleri gysgaçyk aýdyp, şonu uzynrak aýdýaňyz. Вставать, Rusça, Türkmençesi, turmak. Завтракать, irdenlik edinmek. Обедать, gün ortanlyk nahary iýmek. Ужинать, akşamky nahary iýmek. Идти в душ, duşa, ýagny suwa düşmäne gitmek. Идти в офис. Ofis iş yeri bolansaň, işe gitmek diýip alyp bilýäs. Geçen sapakta biz 21. sahifada работать sözüň misalyny işliklerin häzirki zamanda nähili ýönkämede ütkeýänini öwrendik. Men işleýärin diýjek bolsaňyz, islendik işlikden se goşulmany aýryp, yerine ýu goşulmany goşýaňyz, şeýdibem ya работаю bolýar. Sen işleýärsiň diýmek üçin ty работаешь diýäňiz, goşulmasy ütkeýär. Ol işleýär diýmek üçin on работает diýäňiz ýa-da ana работает diýäňiz. Aýanlaşgalan gurrun bolsa, garaz şeýdip goşulmalary häzirki zamanda ütkedäýäňiz. Birden ýadyňyza düşmeýän bolsa, onu bu tabliçadan henizem peýdalanyp bilersiňiz, ulanyp bilersiňiz, tä goýja kelläňizde galýança. Şu tabliçaň misalyny biz ýanky täze öwrenen sözlerimizi ütköçek diýsek, edil вставать sözüne häzirlikçe degmeýin. Завтракать sözüni arkaýyn häzirki zamanda ütködip bilersiňiz. Men irdenlik edinýärin diýmek üçin завтракать sözüň ç goşulmasyny aýyrýaňyz. Yerine men söze göre, ya söze göre goşulmany goýan bolsaňyz, onda ya завтракаю bolýar. Dogry dämi? Sen irdenlik edinýän diýjek bolsaňyz, onda ty göre goşulmany ütkedýäs. Şunlukda ty завтракаешь diýen jümle eýe bolýas. Ol irdenlik edinýär diýjek bolsaňyz, onda он завтракает или она завтракает diýersiňiz. Şeýle dämi? Biz irdenlik edinýäs diýjek bolsaňyz, biz diýeňizde my bolýar, my göredi, öňnäme goşulmasy bar bolsa şonu aýryp, yerine my bilen sazlaşýan ýem goşulmany goýsaňyz, şunlukda my завтракаем bolýar. Siz irdenlik edinýäňiz, вы завтракаете bolar. Olar irdenlik edinýärler diýjek bolsaňyz, onda они завтракают bolar. Edil şu sözü men size ütkedip kömekleşdim. Hem ýadyňyza sallygym bolsun. Indiki ikisini bolýan özüňiz pauza goýup ütketseňiz, soňam men aýdaýyn, siz barlaň. Yazjak diýseňiz ýazyp alyň, dillen aýtjak bolsaňyz, dillen edin, tapawdy ýok. Обедать hem ужинать sözleri menlik senlik onluk ýönkämede häzirki zamanda ütkedip görüň, soň bile barlaly. Gitdik. Indi bolsa barlaýas, nähili ütkötdiňiz kä? Bul обедать bilen ужинать sözleri. Men gün ortanlyk edinýän diýmek üçin ya обедаю diýensiňiz, sen gün ortanlyk nahary ýeň diýmek üçin ty обедаешь
diyen olmalısınız. Ol günortanlık naharı yer demek üçün on обедает или она обедает diyensiniz. İzinden gelen görünüşleri мы обедаем, вы обедаете, они обедают diyen olsanız beşlik size. Ужинать sözünü hem şey dip ütködük görkezeyin. Я ужинаю, ты ужинаешь, он ужинает, ya da она ужинает, мы ужинаем, вы ужинаете, они ужинают. Minki bilen sizinki dengeleyen olsa, demek biz doğru yoldan varıyaz. Şu sapaktan beylek olin biz Rus dilinin esasi, en görgünlü, en köp ulanılayan kadalarına girmeyen sözlerinden azıcıktan öğrenip başlarız. Şu gezek ol sözler вставать bilen idti. Köplenç olarak kadadan çıkan sözler deyip aydılya. Biz hem şey deyip kabul edelim. Aslında olorun ayratin öz başına kadaları bada, ol kada giryen sözlerin sanı azrak olansan bir hili eskerlenok. Ol kada içine girmedin mi demek kadadan çıktın. Şeydivem biz bu lisanı sözü dine ya tutaymasak. Şoň üçin aşağıda grammatika diýilen bölükde bu lisan sözün ütköýüşi aýratyn görkezelen. Sebäbi bu kitap boýunça olar kadadan çykan sözler hökmünde kabul edilýär. Inni вставать sözün şutaýda va harflarynyň aşağı çyzylan kitabın yazarı sizin ünsüňizi şol harpa näme üçin çekýän? Sebäbi soň häzirki zamanda bu söz ütkänni üns berseňiz hiç görnüşünde de va harflary ýok. Men turýan diýjek bolsaňyz ya встаю diýäňiz va bilen a harflar düşüp galýar. Ty diýäňizde ön kada boýunça goşulmada y harf bady, indi bolsa on ekestaýy diýeli. İki nokotly görnüşi yo harpy gelýär. Şeýdibem ty встаёшь bolýar. Ondan aşağıda da şo yo harpy gelýär. Он встаёт, она встаёт. Мы встаём, вы встаёте, они встают. Diýmeli bolýaňyz bir barada ol erden mysal üçin er türýär diýjek bolsaňyz. İtsi sözüm hem ön ç goşulma bar bolsa infinitivlarda hem erde iň berkisi şo вставать sözüde. İtsi sözün infinitivini te bilen mehki znak dälle, te bilen i bar. O da infinitivin goşulmasynyň bir görnüşi. Şunlukda çini aýryp başga goşulmany goýýan boldyk. Menlik, senlik, onluk ýönkämede ýetköçek bolsak. Men bir ýere gidýän diýjek bolsaňyz, ya idu, sen gidýän, ty idёшь, ol gidýär, on идёт, ya da она идёт diýersiňiz. Biz gidýäs, мы идём, siz gidýäňiz, вы идёте, olar gidýärler, они идут diýersiňiz. Şeýdibem bu lisanı sözün ütköýüşini ya tutmaly bolarsınız. Olar birazçyk başgaçarak ütköýär. Adatdan daşary bolýarlar. Kitabyň ýokary çetine dolansak, kitabyňyzyň baş gahrymany Mihaila duşarys. Onuň günüň dowamyny şol ýanky öwrenenje 6 sany hereketli we şutaýda şolary görkezýärsiz. Birinji suratda Mihail näme diýär? Ol erden turýar, dogry dämi? Ol turýar diýmek üçin on diýäňiz, Mihail söz ederek çalışma goýýaňyz. On söze göre de turmak sözü ütköjek bolsa, ýanky aşağıda öwrenenje tablitsamyz var. Он встаёт bolar.
İkinci suratda Mikhail burger yiyen olsa günortanlık edinyendir. İş yerinde yiyendir. Çalçık. Ondan yine 10 çalışmanı alsak, abedet sözünü şoňa göre ütkötsek, 10 abedayet diyeriz. Şeýle dämi? Üçüncü suratda maşgala bolup akşam üşen bolmaly bular. Akşamlyk nahary iýmek diýemizde ужинать sözü var. Mikhail diýemizde de 10 çalışma bilen çalışýas o sözü. Şeýdibem 10 ужина yet bolýar. On göre yet koşulmany goýýas. Dördüncü suratda Mikhail irdenlik edinýäni meňzeýär. Ol irdenlik edinýär diýjek bolsaňyz, rusça 10 завтрака yet diýersiňiz. Beşinci suratda işe barýan bolmaly bul. Ol işe gidýär diýeňizde 10 идёт в офис diýersiňiz. Altıncı suratda bolsa suwa girýäni meňzeýär. 10 идёт в душ diýmeli bolarsyňyz. Şunlukda mysal üçin вставать sözü birinci suratda görkezülen bolsa, завтракать sözü dördüncü suratda görkezilipdir. Şeýle dämi? Şo sözün çep tarapyndaky dört burçluğun içine suratynyň nomerini goýsak, aşagda da şeýdip goýup çyksak, ikisini biriktirdigimiz bolar. Inni kitabyň aşak çetine geçsek, men ofise gidýän diýmek üçin ya berilen size, w ofis, ofisa diýip berilen, ýaňy içinde de işligiň infinitiv, nemelim şekil görnüşi görkezilen. Şonu ya göre ütköçek bolsaňyz neme dersiňiz? Itsi sözüň ütköşi ýokarysynda tablitsada görkezilen. Ya göre şon sözü ütköçek bolsaňyz, onda ya idu bolar. Şunlukda sözlemi yasamyzda kaptalanda görkezilen ya idu w ofis bolar. Indi вы diye вставать söz verilen ulanmak üçin в 5. Siz 5'te turýaňyz diýip sözlem ýasajak bolsaňyz, вставать sözüni вы göre ütkötsek, ýokarky tablitsa gözaýlasaňyz bolar. Onu вы встаёте в 5 diýmeli bolarsyňyz. Izinim ya ýazsaňyz, ya dillen aýtsaňyz, pauza goýun, soňam bile barlalyň. Barla yaz. Üçüncü, мы встаём в 6. Dördüncü, он встаёт в 7. Beşinci, она идёт в офис. Altıncı, я иду в душ. Yedinci, он идёт в бар. Sekizinci, они идут в банк. Dokuzuncu, они встают в 8 diyen bolmalısınız. Gün tertip bilen bağlı temany dowam etsek, ona chronologiya, wagt giňişligine izgderliğin görüňine delin. Sначала hem потом sözler berilen size. Bu kitapta sначала ilki demek, потом sonra demek bolýar. Şeýdibem ilki haýsy hereketi edýäňiz, sonra haýsy hereketi edýän bolsaňyz günüň dowamyna şol hereketleri chronologiya, wagt wagtda dogry izleýizyna goýýaňyz. Sorag berýärler ştaýda, что вы делаете сначала, а что потом? Siz ilki näme diýäňiz, näme de sonra diýip soraýar. И birinjide вставать bilen идти в душ sözler berilen. Siz günüň dowamyna ilki turýaňyz, soň duşa gidýäňizmi ýa-da tersine? Ilki duşa gidip soň turýaňyzmy?
elbette ilki oyunmak gerek. Şoň üçinem aşağına berilen misally sözlem iýem taýyn. Ilki men turýan, soňra bolsa men duşa gidýän diýär. Sначала я встаю, а потом я иду в душ diýär. Şol sözlem iki bölekden ibaret bolan soň я встаю, men turýan diýeňizde bir bölegi я иду в душ, men duşa gidýän diýeňizde ikinji hereket, iki türlü hereketiň arasynda da otur goýulypdyr. Şoňa ünseriň madamada bir neçe hereket edilýän bolsa, şolaň arasynda ýa-da i goýular otursuz ýa-da ene berde a goýully oturly. Номер 2. Завтракать bilen идти в офис berilipdir. Завтракать irdenlik edinmek, идти в офис işe gitmek. Siz haýsy birini ilki ederdiňiz? Ilki işe gidip soň irdenlik edinerdiňizmi? Tersine ilki irdenlik edinip soň işe giderdiňizmi? Haýsy birini saýlaýan bolsaňyz, mysal üçin men ilki irdenlik edinýän. Onu diýmek üçin men сначала я завтракаю, otur goýdum kellemde, a potom я иду в офис diýerim. Ýagny ilki men irdenlik edinýän, soňra bolsa men işe gidýän diýerin. Şeýdibem, хронологически wagt ýygyderlilikde goýan günüň dowamyny diýen hereketlerimi. Номер 3. Сначала ужинать или обедать? Haýsy biri ilki edilýän? Ilki men gün ortanlygymy edinýän, soňra bolsa men akşamky naharymy iýýän diýen bolsaňyz, onda сначала я обедаю, а потом я ужинаю diýensiňiz. Номер 4. Ужинать, идти в душ. Hereketleriň arasynda haýsy biri birinji gelýär siziň günüňiziň tertibinde? Rusça dogry gürlänsiňiz diýip umyt edeýin. 5-nji şeýdip ediň. Ilki ofise giderdiňizmi ýa-da kafe giderdiňizmi? Hereketleriňiziň ýygyderligine görä özüňizçe rus tilinde oşma sözlemi düzüň. İlki men işe gidýän, soňra bolsa men kafeye gidýän diýmek üçin rusça näme diýäňiz? Tuweleme eýem şuň ýaly uzyn sözlemleri rusça düzüp bilýän ekeniňiz. Mihaýlyň gün tertibi barada biljek bolsaňyz, onda 219 nomerli audioda özü barada aýdyp berýänini diňläp bilersiňiz. Hem ýazan zadyny bir wada okasaňyz, ýetmeýän sözleriniň tekste bardygyna göz ýetirseňiz, birinjide ýöne diňleseňiz bolýar, ikinjide diňläp ýazjak bolsaňyz, üçünjide diňläp ýazanyňyzy barlajak bolsaňyz, videomy şu sapagymy pauza goýun, soň ýazan sözlerimizi bile barlap geçelim. Mihaýlyň gün tertibi baradaky tekstiň içine audiosyny diňläp, tekstine ýetmeýän sözlerini ýazan bolsaňyz, menem size ýazyp görkezeýin. Sizinki bilen menki dengelýämi barlalyn. Alıp çıkansyňyz diýip umyt edýän. Şu Mihaýlyň aýdan sözlerini meňzedip özüňiz barada da, öz gün tertibiňiz barada da aýdyp berip bilersiňiz. Salam, meniň adym Plany, anha men adaty günüm tipичный adaty. Ilki men şuny diýen, soň muny diýen, soňra muny diýende, muny diýen. Men mysal üçin köp işleýän, men mysal üçin bir zat edemok, emma başga zat edýän, soňra men şu zat edýän, soňra bu zat edýän şeýdem günüm utorýa diýip günüňiziň
dowamını edýän hereketlerinizi rusça aýdyp bilersiňiz. Kitabyň 23-nji sahypasyna geçsek, onda berde ýene täze sözler bar. Новые слова. Sava diýip täze söz berilen baýguş diýmek aslynda ýöne ol guşuň gurruňy däl. Günüň dowamyny giç turup, giç ýatýan, günnüde şoň ýaly ennigi bolan adamlara rus dilinde hem umuman psihologiýada baýguş diýerler. Sava. Ir turup işini günüň birinji ýarymyna köplenç diýen, akşamam ir ýatýan adamlara bolin jawranak diýerler. Ýokarky привет, я сова, я встаю поздно diýär. Pozdno giç diýmek. Şeýdibem, salam, men baýguş, men giç turýan diýdigi bolýar. Aşaky bolsa, я жаворонок, я встаю rana diýär. Rana sözüň manysyny egem aňansaňyz, men torgoý guşy, men ir turýan diýär. Ir turup ir ýatýan adamlara rus dilinden hem üçin torgoý diýilýär. Siz ir turup ir ýatýançymy, giç turup giç ýatýançymy? Вы sava или жаворонок? Men sapaklarymy video ýazamda da akşam ýazýan, klass okudumda da akşam okuduğuny maksat görýän. Şonna kellem has durup bolýar. Sizinki nähili? Я sava, я встаю поздно. Inni men ir turýança däl diýjek bolsam, däl sözüni öňe goýup, ne bilen aýtmaly bolýan? Я не жаворонок, я не встаю rana diýerim. Aşagynda iki adamyň aýdýan sözü bar. Birinjini, ikinjini okap görüň, hemme sözüne sizinni düşünýän bolmaly. Şu yerde bire barmın, barda işleyen adamın, birim bugalter, hasapçın gurruňy. Indi şu birinji, номер 1. Кто это? Kim aýdýar bu sözü? Это barman или bugalter? Ir turýa ofiste işleýär bolen. Meniň pikirimçe, это bugalter. İkinci, giç turýa, bara gidýär, şol ýerde işleýän eken, ya думаю, это barman. Siz hem şeýle pikirdemi? Yine biraz okusaňyz, kitabyň sag ýüzünde yine 3 adam bilen tanışýaňyz. Matthew bar eken, Kira bar eken, hem Olivia bar eken. Olaryň hem özleri barada aýdýan sözlerini okaň. Bu yerde hemme sözler siz bilýän bolmaly. Yetişmedik bolsaňyz pauza goýuň, okap boluň, soň ýakaýyň bu sapagy. Okap bolan bolsaňyz, men size bul okan tekstiniz barada soraw bereýin, siz hem jogap beriň. Matthew, sava или жаворонок? Ir turýançymy, giç turýançymy? Matthew sava. Kira, sava или жаворонок? Она тоже сова. Оливия, сова или жаворонок? Оливия жаворонок. Siz hem şeýdip jogap beren bolsaňyz, diýmek, bu tekstleri dogry hem dogly düşünipsiňiz. Gutlaýan. Aşagynda bolsa,
belli bir sözlemler var, şolary okap, ýokarda tekstlerdäki agzalan maglumat bilen gabat gelýän bolsa aşağı gaýdylýan zat, ona da diýen bölegi renklärs. Gabat gelmeýän bolsa ona нет diýeriz. Kira встаёт rano. Kira giç turýançy. Sebebi şu taýda tekstde я встаю поздно diýip ýazylan. Номер 2. Оливия встаёт поздно. Tekstde gözleseňiz, Olivia я встаю rano diýip ýazýar. Demek, ýok, bulam dogry däl. Оливия не встаёт поздно. Она встаёт rano. Номер 3. Мэтью сова. Мэтью dolansak, я встаю очень поздно diýär. Pozdno giç turýan bolsa, hawa sava bolýar. Demek, dogry tekst bilen gabat gelýär, da bölegini belleýäs. Galanlary özüňiz okap, ýokardaky tekstler bilen deňeşdirip, özüňizçe ýa hawa ýa ýok diýip jogap beriň. Pauza goýuň, soň deňeşdirelim. Barlalyň, menem belleşdirdim bolýyn, siziň belläniňiz bilen menki. Gabat gelýärmi, gabat gelenok? Gabat gelýän bolsa, demek ýokardaky tekstleri size menem deň düşünipdirs. Inni, birinjide Kira встаёт rano diýip ýazylan bolsa, ýok, Kira ir turanok, Kira giç turýar. Inni rusça diýip bilersiz gerek. Нет, Kira не встаёт rano, она встаёт поздно diýip bilersiňiz, dogry dämi? Ikincide, Olivia встаёт поздно diýip aýdylýar bolýyn, olam Olivia'nyň aýdýan sözü bilen gabat gelenok. Şoň üçin ýok, Olivia giç turanok, ol ir turýar. Demek üçin biz rusça Нет, Оливия не встаёт поздно, она встаёт rano diýmeli bolarys. 3-nji, 4-njide düzeder ýaly zady ýok. 5-nji düzedeliň. Оливия работает в кафе. Diýä bolyn. Däl, ol kafede işlänok, ol ofisde işleýär diýmeli bolarys. Rusça siz onu näde aýdarsyňyz? 6-njyda Matthew ofisde işleýär diýip ýazylan bolyn. Tekstde seretsek, Matthew ofisde işlänok, ol kafede işleýär. Şonu rusça diýjek bolsaňyz näme diýersiňiz? 7-njide Kira rus dilini öwrenýär diýip ýazylan. Bizem däl, Kira rus dilini öwrenenok, Kira italyan. Hawa italyan dilini öwrenýän eken diýjek bolsaňyz, onda rusça Kira не изучает русский язык, она изучает итальянский язык diýersiňiz, şeýlemi? Matthew играет на гитаре diýä bolyn, olam ýalňyş. Matthew gitara çalanok, ol saksafon çalýar diýip düzeltmeli bolarys. Ne diýip düzeldersiňiz şonu? Rusça näde aýdarsyňyz? Matthew не играет на гитаре, он играет на саксофоне diýersiňiz. Şeýdibem, şu gün köprek rusça görlediňiz, köprek rusça okudyňyz, köprek praktika etdiňiz boldy. Inni 2-1 diýnanyňyz üçin рабочая тетрадиňizi açyp bilersiňiz. Hem 2-1-däki gönükmeleri inni edip bilersiňiz. Рабочая tетrading 10-njy sahypasynda çep böleginde sary tarabynda täze sözler, grammatikalar görkezdilen bolyn. Şolary gözden geçiriň, hemme sözleri bilýän ekeniňizmi? Onsoň şu taýda ta harpy ýazmaly bolyn. Ýazyp öwreniň. Bärde diňläp izinden gaýtalamaly bolyn. Gaýtalan. Soň şu Mihail'ın hereketlerini surat bilen adyny biriktirmeli bolyn, nomer goýup ýanky edişmez ýaly şonu ediň. Bärde ýaýyň içinde infinitivde duran işlikler bar bolyn. Öňündäki iýesine görä şol hereketiň goşulmasyny ütkötjek bolsaňyz,
başka yerine näme goşulma goýýanyňyza üns beriň, şuýda ýazyp alyň. Soň indiki gönükmede вы встаёте. Вы göre işliň goşulmasy ütködilen bolsa, siz вы däli ty diýeňizden goşulmasy näle ütkär? Birinji misal şoňa göre edilen, galanlaryny siz özüňiz ütködip görüň, ýagny her вы diýilen ýerde ty diýip ýazsaňyz, onu iznaqy hereketiň hem adynyň goşulmasy, iznaqy gelýän harflary ütkär, dogry dämi? Ütködip görkeziň. Soň aşağıda sözleri yer we yer goýuňyzda hem goşulmalaryny sazlaňyzda şu sözlerden sözlem düzjek diýeňizde nähili bolar? Sözlemleriňizi taýyn görnüşde ýazsaňyz, berde de Arina bilen tanışsaňyz, şo Arinanyň güni nähili geçýänini okap öwrenseňiz, şoňa görä de berdäki aýdylýan zatlar tekst bilen gabat gelýän bolsa, howa diýseňiz, gabat gelmeýän bolsa, ýok diýseňiz, özüňizçe kelläňizde näme üçin gabat gelmeýänini ýanky etişimiz ýaly düzetseňiz, ýok beýdiýän näler şeýle edýär diýseňiz, ýene size praktika bolar. Soňam şu gyz barada soraglara jogap berseňiz, şeýdibem bir topor gönükmeleri edip 2.1 bölümi oturduğumuz bolýar. Indiki sapakda bolsa 2.2, ýagny kitabyň 24-nji sahypa geçers nesip bolsa. Görüşýänçek.